her ýagdaýda Allah Taala sığınmaly, Allah Taala'dan dilek etmeli. Köplenç insanlar näme diýär? Rahat wagty, bollukda wagty, keypi kök wagty Allah Taala'ny ýatlamaýar. Aslında musulman adamın näçe dünýäwi taýdan nygmaty, mümkinçiligi artdygyça, şonça Allah bolan şükür artmaly, Allah Taala'nın nygmatlaryna şükür etmeli. Allah Taala bize nasip edýär diýip Allah bolan takwalygy artmaly. Allah Taala malyny mülküni artdyrdykça ýene de Allah ýoluna harjamaly. Emma gynansak da insandan köp bölegi näme diýär musulman doganlar? Näçe mümkinçiligi gowluny berdigiçe şonça azmak bilen bolýar. Näçe mümkinçiligi artdygyça göz haramda, zynada, içkide, keyipde, safada we şoňa meňzeş zatlarda bolýar. O köplen şol adam şey diýip ýörkä şoňa gep dinletmek, gep düşündirmek, Allah hidayet etmese kyn bolýar. Meslik diýip bir zat bar. Näme gurlaýany, näme edip näme goýany bilmän başlaýar, mesligiň derdinden. Halal haramy üns bermeýär, nesihat dinlemeýär. Emma haçanna şol kişiň başyna bir bela gelýär bolýan, ol gözündäki kalın gaflet perdesi gidýär. Öz bolup görüşüni, öz nefsini aglap görüşüni, nygmatyň gadyryny bilmeýişini bilýär. Emma haçan elinden nygmaty gidenden soň, ýa başyna bir bela beter gelenden soň, ondan soň şeýle bir ýalwaryp başlaýar, şeýle bir Allah sığynyp başlaýar, namaz okumaýan bolsa namazda da durýar, toba edýär, haramlygyny taşlaýar. Aslında şol wagtynda, rahat wagty, gowy wagty Allah sığynyp, toba edip, Allah Taala şükür edip geçse, belkem Allah Taala näme dilegini kabul edip başyna bu bela beterem getirjek däl. Emma insanlar näme? Rahat wagty şeýdip mesriyemek bilen bolýar. Şonuň üçin musulman doganlar, musulman adam her ýagdaýda Allah Taala sığynmaly, hususan rahat wagtyn, asudalyk wagty, garnyň dok wagty, nygmat içinde gezip ýörkäň beter şoňa şükür etmeli. Allah Taala biziň nygmatymyzy berip durdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de, Hakim'de, Ebu Hurayra radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde şeýle diýär: "Men sarrahu en yestecib Allahu lehu inde şedaidi vel kerbi, felyukthir ed-du'a fi'r-rahai." Kim kyn ýagdaýda, gynançly ýagdaýda galanna Allah Taala onuň dilegini kabul etmegini diýär, islese diýär, rahat wagt köprek Allah Taala dilek etsin diýär. Dar ýagdaýda, kyn ýagdaýda duçar bolanda dilegin kabul bolmagynyň bir sebebi hem aslynda rahat wagtyň, saglygyň yerindeki Allah Taala şükür edip, Allah Taala toba edip, Allah Taala'dan istigfar dilep, Allah Taala ibadetde gezmek musulman doganlar. Emma gynansak da ýanky diýişim ýa insandan köp bölegi te başyna bir bela gelýänçe, maňlaýdaşy degençe näme toba etmeýär. Şoň üçin şu ýagdaýlardan musulman doganlar ibrat almaly. Eger sen ýaşaýan ýurdunda asudalyk bar bolsa, arqyn oýunda ýatyp turup bilýän bolsaň, bir dogum çoramy tapyp rahat boğazyndan geçirip bilýän bolsaň, Allah Taala giýje uny şükür etmeli, giýje uny Allah Taala ýalwaryp dilek edip durmaly, ýa Rabbi näme bize nygmatyny artdyr, elimizdäki bereketlendir diýip näme musulman doganlar Allah Taala sığynmaly.